Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Demirgazyk Kiprde zähmet wizasy esasyna ýaşaýan türkmenistany zähmet migrantlary dokument meseleleri bilen baglylykda ýa-da başga sebäpler bilen Türkmenistana wagtlaýyn dolananlaryndan soň ýurtdan ýyllaryna goýup berilmeýänliklerini aýdýarlar. 16 sentýabrda Azatlyk Radiosu bilen telefon arkaly söhbetdeş bolan Türkmenistany zähmet migranty erkek adam efirde atlandyrylmalyk şerti bilen beren gurrungyny wagty dolan biometrik pasportlaryny täzelemek üçin wagtlaýyn Türkmenistana dolanan aýalyny we çagalaryny häzirki wagtda ýurtdan goýup berilmezlik howpunyň awanýanlygyny, özleri ýaly başga da köp sany zähmet migrantynyň Türkmenistanyň Demirgazyk Kipre goýup berilmänligini gurrun berdi. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň nowatdaky sany zähmet wizasy esasyna Demirgazyk Kiprde ýaşaýan türkmenistany migrantlaryň wagtlaýyn Türkmenistana dolananlaryna olaryň türkmen häkimetleri tarapyndan daşary ýurtlara çykarylmalygy bilen bagly meselelere gönükdirilýär. Gepleşigiň dowamyna howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk we seslendirilmezlik şertlerine çykyş eden Demirgazyk Kiprli türkmen zähmet migrantynyň beren gurrunlaryny şeridi Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň media we metbuat serişdelerine bu mesele doğrusuna çykýan habarlaryň mazmununy hemde Demirgazyk Kiprli ýokary derejeli ýerli resmiýleriň agdalýan problema bilen bagly reaksiýalaryny eşitdirýäris. Türkmenistanda häkimetler Demirgazyk Kipr diýen ýurdy bilmeýändiklerini aýdyp, pasportynda onuň wizasy bolan türkmenistanlylary ýurtdan çykarmaýarlar. Nämäniň esasynda beýle bolýandygyny, näme sebäpden beýle bolýandygyny Bu dören ýagdaýa bir tarapdan megerem iki ýurduň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmalygy sebäp bolýandyr diýseň, beýle iki tarapdan Daşary işler ministrleriniň New Yorkda geçiriljek ýygynyna gatnaşanmazda Türkmenistanyň resmiýetleriniň ünsüni bu mesele açsyn gapylary, biz öz ýurdumyza arkaýyn. Türkmenistan Demirgazyk Kipr Türk Respublikasy bilen diplomatik gatnaşyklary saklamaýar. Aslynda Demirgazyk Kipr Türk Respublikasy hökmüne dünýäde diňe Türkiýe Respublikasy ikrar edýär. Bu ýurtda ýaşaýan ençeme Türkmenistany migrantyň sözlerine görä, Türkmenistany häkimetleri pasportyna Demirgazyk Kipriň zähmet wizasy bolan türkmenleri bu wizany özleriniň ikrar etmeýänliklerini aýdyp, olaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat bermeýär. Bu dören ýagdaýa bir tarapdan megerem iki ýurduň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmalygy sebäp bolýandyr diýseň, beýle iki tarapdan Azatlyk Radiosu bilen sentýabryň ortalaryna gurrundaş bolan türkmenistanyň migrant zähmet wizasy esasyna Demirgazyk Kipre barýan käbir türkmenistanlaryň migrasiýa işgärlerini para berip ýurtdan çykmagy başaranlyklaryny aýdýar. Galy bersede Türkiýanyň Türkmenistanyň raýatlaryndan 30 güniň dowamyna wiza talap etmeýänligini, Demirgazyk Kipre barýan türkmenistanlaryň Istanbulyň, Ankaranyň ýa-da beýleki türk şäherleriniň üstü bilen Kipr adasyny aşýan bolmak ähtimallygyny nazarda tutanymyz. Türkiýe barýan Türkmenistanly raýatyň Demirgazyk Kipriň wizasy bahanalap Aşgabatyň halkara aeroportundan goýup berilmezligi sorag döretmeýärmi näme? Maglumat üçin aýdylsa, Demirgazyk Kipri Türkiýanyň 1974-nji ýylda ele geçirip ony Demirgazyk Kipr Türk Respublikasy atlandyrmagy bilen Kipr adasynyň Demirgazyk böleginiň iň esasy halkara aeroportu bolan Nikosiýa halkara aeroportu ýapylypdy. Häzirki wagtda bu aeroportuň jaýyna Birleşen Milletler Guramasynyň Kiprirdäki parahatçylyk güýçleriniň ştab kwartirasy ýerleşýär. Türkmenistany häkimetleriň öz raýatlaryny Demirgazyk Kipre goýup bermeýänligi barada öňe sürilýän maglumatlary dolansok, başda hem belleşimiz ýaly 16 sentýabrda Azatlyk Radiosu bilen Nikosiýadan habarlaşyp bu mesele boýunça maglumat beren 60 ýaşlaryňdaky Türkmenistany erkek adam 15 ýyl ogly bäri özüniň Demirgazyk Kiprde zähmet wizasy esasyna ýaşaýanlygyny, ýöne Tomsun ortalaryndan märi türkmen häkimetleriniň Demirgazyk Kipre barýan Türkmenistanlary ýurtdan çykarmany başlandygyny habar berdi.
O meşhur ogloy wagt bäri özüniň pasportundaky demirgazyk Kipr'yň zähmet wizasyny her ýyl täzeläp adada ýaşaýan we işleýän Türkmenistan erkek adamyň sözlerine görä, onuň aýaly we iki çagasy möhleti dolan türkmen biometrik pasportlaryny täze etmek üçin onuň aýagyny Türkmenistana gidýär. Häzirki wagtda olary ýurtdan çykarylmazlyk howpy awanýar. Wagty dolan pasportlaryny täzelemekleri üçin men onuň aýagyna maşgalamy demirgazyk Kipr'den Türkmenistana uratdym. Aradan 15 gün geçenden soň özüm hem bararyn idim. Aradan 20 gün töwereg wagt geçenden soň Türkmenistana gitmek üçin Istanbulyň aeroportuna baranymna maňa Türkmenistanaky maşgalamdan jaň geldi. Gelme bärde ýagdaýlar üýtgeýär diýdiler diýip gurrundaşym aýtdy. Üýtgeýän ýagdaýlary has aýdyňlaşdyryp gurrungy dowam eden Türkmenistana zähmet migranty Türkmenistana maşgalasyna pasportyna demirgazyk Kipr'yň wizasy bolan türkmenistanlaryň ýurtdan çykarylmaýanlygynyň aýdylanlygyny gurrun berdi. Gurrundaşymyň Türkmenistanaky kontaktlaryndan alan soňky maglumatlaryna görä, pasportyna demirgazyk Kipr'yň zähmet wizasy bolan türkmenistanlaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmeýär. Azatlyk radiosu 17 sentýabrda bu habary efire berende Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gurulugynyň bu mesele dogrusyna kommentariýa alyp bilmedi. Şondan bäri geçen 10 günden gowrak wagtyň dowamyna türkmen resmileri bu mesele bilen bagly resmi beýanat bilen çykyş etmedi. Ýöne demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň ýokary derejeli resmileri öňe sürilýän bu problema boýunça ozal resmi beýanat bilen çykyş edipdi. Gepleşigiň dowamyna biz sizi şol reaksiýalar bilen tanyş ederiz. Ýöne resmi reaksiýalara geçmezden ozal öz adynyň we sesiniň efire berilmezligini soran Kiprli türkmen migrantynyň sözlerini diňläliň. Olara gulak asalyň. Hem de onun yurt raýatlaryna şol sanyna türkmen döwletiniň emeldarlaryna eşitdirmek isleýän sözleri barada öz pikir garaýşlarymyzy tesbir görnüşini Azatlygyň web saýtyna we sosial hasaplaryna galdyralyň. Türkmenistanda häkimetler demirgazyk Kipr diýen ýurdy bilmeýändiklerini aýdyp, pasportynda onuň wizasy bolan türkmenistanlylary ýurtdan çykarmaýarlar. Men demirgazyk Kiprde 15 ýyldan gowrak wagt bäri ýaşaýaryn. Bu geçen döwrüň dowamynda Türkmenistana azyndan 5-6 gezek gidip geldim. Hemme zat gülýalydy. Biziň möhürlerimizde de problema bolmandy. Iş wizalarymyz bilen bagly hem hiç hili problema bolmandy. Olar häkimetler türkmenleriň gidip zähmet wizasy esasynda işleýändiklerine begenýärdiler. Görüp otursak indi häzir welin aradan 15 ýyl geçenden soň biziň zähmet wizamyz ikrar edilmeýän wiza bolup çykdy diýip ol aýtdy. Ol ören geň alýar. Bu gadagançylygyň näme esaslanýanlygyny soraýar. Yaş çağlarının geljegini alad edýär. Nämäniň esasynda beýle bolýandygyny, näme sebäpden beýle bolýandygyny bilemok. Ynha indi çağlarymyz bu ýerde ingilis dilinde bilim aldylar. Olar türkmen mekdepleriniň düzgününe öwrenişmedik. Olar türkmen mekdepleriniň gepleşik dilini bilmeýärler. Diýip Türkmenistanly belledi. Onuň maşgalasynyň pasportlary täzelenipdir. Eýsem olar iýul, awgust, sentýabr ýagny aradan geçen 3 aýyň dowamyny Aşgabatyň halkara aeroportuna ýa-da ýurdun islenlik migrasiýa nokoduna baryp ýurtdan çykmak üçin synanşyk edipdirlermi? Ýok, meniň maşgalam henüz aeroporta baryp ýurtdan çykmagy synanşmady. Ýöne biziň Kiprde işleýän beýleki köp sany dostlarymyz Aşgabatyň aeroportundan göýürilmedi. Ynha indi biz aeroporta barmakdan gorkýarys. Bu biziň dogduk diýarymyzyň aeroporty. Gözüňüne getirip görüň. Öz dogduk diýaryňyzda yerleşen aeroporta barmagy gorkýarsyň. Diýip ol aýtdy. Aeroporta barman ýurtdan çykarylmajagyny nireden bilýär. Onuň sözlerine görä, Türkmenistana onuň maşgalasyna pasportyna demirgazyk Kipr'yň wizasy bolan türkmenistanlaryň ýurtdan çykarylmaýanlygy aýdylypdyr. Galy bersede gurrun döşümez, demirgazyk Kipre barýan 60 türkmenistanlynyň aýry-aýry wagtlarda ýurtdan goýberilmeýänligini özüniň anyk bilýänligini aýdýar. Sebäbi kimiň pasportynda demirgazyk Kipr'yň zähmet wizasy bar bolsa, şolary ýurtdan goýbermeýärler. Men diňe öz çağlarymyň adyndan çykyş edemok. Men demirgazyk Kiprde işleýän we ýurtdan goýberilmeýän ähli türkmenistanlylaryň adyndan çykyş edýärin. Maňa mälim bolan bir maglumaty görä, demirgazyk Kiprde bir iş üçinçisiniň 60 goly işçisi Türkmenistanda galdy. Maňa mälim bolsuny görä, demirgazyk Kiprde jemi 600 goly Türkmenistany işçi galypdyr. Meniň bilşime görä, demirgazyk Kiprde jemi 3000den gowrak Türkmenistany işleýär. Indi bu ýerdäki iş üçinçileri Türkmenistanyň Ankaradaky elçihanasyna jaň edip başladylar. Olara öz Türkmenistanyny kanun işgärleriniň Türkmenistana gidip ýygyny dolanyp bilmeýändiklerini
aýdarlar. Ankaradaky türkmen ilçihanysy bu mesele bilen bagly hiç hili problemadan özleriniň habarynyň ýokdugyny aýdarlar. Hiç hili mesele ýok. Eger göýberilmeýän bolsalar, olaryň wizalarynda problema bardyr diýerler. Aeroportda bolsa migrasiýa işgärleri Demirady Kipr diýen ýurdy özleriniň bilmeýändiklerini aýdarlar. Diýip Kiprli Türkmen Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Ol hatda Nikosiýa barmak üçin Aşgabatdan çykmaga synanşan adamlaryň arasyna ilki ikinji bir ýurda çöküp şonuň üstü bilen Demirgazyk Kipre aşmak isleýän türkmenistanlaryň bolanlygyny, ýöne olaryň da pasportyna Demirgazyk Kipriň wizasy bolanlygy sebäpli ikinji ýurda da goýberilmeýändigini aýdýar. Bilýäňizmi, meniň dostlarym hatda Özbekistanyň üstü bilen hem çykmaga synanşdyrlar. Özbekistanyň wizasyny aldylar. Ýöne olary hem pasportlarynda Demirgazyk Kipriň zähmet wizasy bolany üçin Türkmenistandan karmadylar. Käwirleri Russiýanyň üstü bilen çykmaga synanşdy. Kimin pasportynda Demirgazyk Kipriň wizasyny görseler, ýurtdan çykarmaýarlar. Diýip ol aýtdy. Zähmet migranty oturan ýerinden türkmen häkimetleriniň öz sözüni eşitmegini haýyş edýär. Olara ýüzlenýär. Biz Türkmenistanyň dolandyrjylarynyň biziň sesimizi eşitmeklerini isleýäris. Biziň bar isleýän zadymyz öz maşgalalarymyz bilen sady durmuşymyzy ýaşatymyz gelýär. Buny gyzym jaň edip kaka seni göresim gelýär diýip aglaýar. Diýip ol hamsygyýar. Türkmenistanyň dolandyrjylary onuň sesini eşitmedige çalym etse de, Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň döwlet resmiýetleri onu we onuň hyýaly ýagdaýdaky beýleki türkmenistanlaryň sesini eşiden çemeli. 15 sentýabrda Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň daşary işler ministri Kudret Özersay bu mesele boýunça özüniň sosial media hasabyndan beýanat ýaratdy. Ministr özüniň Facebook tahypasyndan ýaýradan beýanatyny şeýle diýdi. Soňky wagtlarda ülkemizde ýaşaýan türkmenistanyň raýatlaryny köseýän bir kynçylyk bilen ýüzbeýiz bolýar. Ülkemizde ýaşap ýören wagty dogan garyndaşlaryny görmek üçin Türkmenistana gidýän köp sanly türkmenistanly öz ýurdundan çykyp bilmeýär. Olaryň öz ýurdundan çykmaklaryna ruhsat berilmeýär. Bu maşgallaryň bölünmegi ýaly dürli kynçylyklara sebäp bolýar. Diýip ministr beýanatyny aýtdy. Ol Türkmenistandaky hereket çäklendirmeleriniň diňe Demirgazyk Kipre barýan raýatlary däl, başga da köpleri degişlidigini düşündirmäge synanşdy. Türkmenistanyň dolandyrjylary dürli wagtlarda şol sanly Türkiýede işleýän raýatlarynyň syýasatyna we kähalatlarda olaryň pul geçirmegine kynçylyk döredip biljek tejribeleri durmuşa geçirýärler. Käte goşu raýatlara, käte ýaş çäklendirmesine girýän erkeklere gönükdirilýän bu syýasat ýurt raýatlarynyň daşary ýurtlara gaçmaklarynyň, ýurdun ilat sanynyň azalmagynyň öňüne almagy gönükdirilýän ýaly bolup görnýär. Diýip ministriň beýanatyny aýdylýar. Kiprli Türkmen Azatlyk bilen telefon söhbetdeşligini o 5 ýyl bäri näme sebäpden özüniň türkmen pasportyndan geçmändigini düşündirýär. Türkmenistanda meniň üýüm bar, ilim bar. Meniň bar barlygym Türkmenistanda. Ol ýerde meniň dogan garyndaşlarymyň mazarlary bar. Häzirki ýagdaýda hamala olar biziň Türkmenistanyň raýatlygyndan geçmegimizi isleýän ýaly. Hamala ol ýere düýbinden barmagymyzy islemeýän ýaly. Açın kapılary. Biz öz ýurdumyza arkaýyn girip çykaly. Biz ýurdumyza pul kazanyp elteli. Eger bu ýerde işleýän adam bar bolsa, olar ýyzda galanlara çörege pul ugrýarlar. Olar wärden aýlyk alýarlar. Biz bu ýerde näme üçin pul kazanýarys? Öz ýurdumyza uğratmak üçin. Men 60-a golaýladym. Men näme ömrümiň soňuna çelini şu ýerde ýaşardymy? Men öz watanymy süýýärin. Men öz watanymda ýaşamak isleýärin. Diýip olaýdýar. Olum 5 ýyl bäri özüniň Demirgazyk Kipr'däki wizasyny her ýyl täzeläp gelýändigini aýdýar. Men wagt gelende öz ýurduma dolanar ýaly ýürüýte bu ýeriniň raýatlygyny almadym. Men bu ýerde her ýyl zähmet wizamy täzelejärin. Maşgallamy meniň wizam esasynda bu ýerde ýaşamaklary üçin wiza berýärler. Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň daşary işler ministri sosial mediada paýlaşan beýanatyny bu meseleni türkmen häkimetleri bilen maslahat etmegi gödöňünde tutýanlyklaryny belledi. Ýene-de bir hepdeden Islam hyzmatdaşlyk guramasyna girýän ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň New Yorkda geçiriljek ýygynyna gatnaşanmazda Türkmenistanyň resmiýetleriniň ünsüni bu mesele çekeriz. Diýip Özersay sosial mediadaky beýanatyny aýtdy. Aradan geçen 10 güniň dowamyny resmi taraplaryň arasynda bu meseleniň gozgulmanlygy häzirlikçe ma'lum näl. 15 sentýabrda Demirgazyk Kiprde türk dilinde neşir edilýän Hawadis gazeti bu mesele ünsü çekdi. Gazetiň şondan bir hepde töweregi ozul 9 sentýabrda çap eden degişli habaryny welin agzalýan problema bilen bagly öňe sürilýän aýyplama öýrengen. Demirgazyk Kipriň Hawadis neşirine görä Türkmenistanyň häkimetleri öz
raýatlarynyň Demirgazyk Kiprde dini ekstremizme goşulmagyndan hawatyr edip olary Nikosiýa goýbermeýär. Dünýä türkmenläriniň bu sany tamam boldy. Hoş wagtyňyz.